Salam hormatly tomoşaçylar. Atawatan Svida ýürütesi üçin taýýarlanýan saýlanan habarlar gepleşigimiň ýeni bir sany siziň bilen. Habarymyň 2023-nji ýylyň 24-nji martyna sanyna Aşgabatda Türksoýyň medeniýet günleri geçiriler. Türkmen ýaşlarynyň 25-si Russiýa bilim almaga iýberler. Ronaldo'nyň we Kane'niň rekordlary, Messi karýerasyndaky 800-nji golunu geçirdi ýaly habarlary size ýetirýäris. Gelin indi bolsa habarlarymyza giňişleýin geçelim. Aşgabatda Türksoýyň medeniýet günleri geçiriler. Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredowyň Türki medeniýetiniň halkara guramasynyň baş sekretary Sultanbay Raýew bilen duşugy geçirildi. Duşugyň çäklerini Türkmenistan bilen Türksoýyň arasynda hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy aral maslahatlaşyldy hemde esasy uğurlary kesgitlenildi. 2023-nji ýylda Türki medeniýetiniň halkara guramasynyň 30-njy ýyllygynyň bellenmegi nutda nazaryndan Türksoýyň agda ýurtlaryny meýilleşdirilýän möhüm şäherleriň tertibine, guramaçylyk we mazmuny bilen bagly meseleleri seredip geçdiler. Hususan şu ýylyň iýun aýyna Aşgabatda Türksoýyň medeniýet günlerini geçirmegi mümkinçilikleri aral maslahatlaşyldy. Türksoy uğru boyunca möhüm senelere bağışlanıp geçirecek bilelikdäki şäherleriň 2024-nji ýyly Türki dünýäsiniň beýik şahyry we akyllary Mawtumly Pragynyň ýyly diýilip elan edilmegi. Şol sanna Günnogurun beýik nusgawy şahyr Mawtumly Pragynyň dowlan gününiň 300 ýyllygyna bağışlanan bilelikdäki şäherleriň toplumynyň geçirilmegi hemde şol ýylda gadymy türkmen şäheri Änewi Türki dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip elan edilmegi boýunça meseleler pikrarşyldy. Türkmen ýaşlarynyň 25-si Russiýa bilim almaga iýberler. Düýün Türkmenistanyň ýaşlaryň 155-siniň Hytaýyň ýokary okuw mekdeplerine bilim almaga gitjekdigi baradaky habary size ýetiripdik. Şu gün bolsa Türkmen ýaşlarynyň 25-siniň Russiýanyň öňde barjy ýokary okuw mekdeplerine bilim almaga iýberiljekdigi baradaky habary size ýetirýäris. Yurdumuzda bilim ulgamy boýunça dünýäniň ösen döwletleri bilen hyzmatdaşlyk barha giňelýär. Munyň şeýledigine Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasyndaky bilim bagatda gatnaşyklaryň misalyna hem aýdyn göz ýetirmek bolýar. Gadanlan ulalaşyklar esasynda bilim, medeniýet, sunugat we dörejlik işleri bilen baglanyşykly giň gerimli özgörtmeler durmuşa geçirilýär. Şu ýyl türkmen ýaşlarynyň 25-si dostlukly ýurdun degişli ýokary okuw mekdeplerine okuw iýbermek meýilleşdirilýär. Şonuň bilen baglykda Türkmenistanyň Medeniýet Ministrligi tarapyndan 2023-2024-nji okuw ýylyndan başlap Russiýa Federasiýasynyň medeniýeti we sunugaty uğurlary ýokary okuw mekdeplerine okumak üçin teatr, sirk sunugaty hemde dörejiligiň beýleki uğurlarynyň zihin başaryna bolan rus tilini kemil bilýän ýaşy 25-den geçmedik. Saýlanyp alynan hünär uğrundan okuwyny görkezip biljek türkmen ýaşlaryny seçip almak işlerine girişildi. Ronaldo'nyň we Kane'niň rekordlary. Şu günler 2024-nji ýylda geçiriljek futbol boýunça Ýewropa çempionatynyň saýlama dowuşuklary geçirilýär. Bu dowuşuklaryň çäklerini täze rekordlar hasaba alyndy. Portugaliýanyň milli ýygnasynyň hüjümçisi Cristiano Ronaldo milli ýygnynyň köýnekçisi bilen iň köp gezek ýaşyl meýdança çykmak bilen rekord goýdy. Ol milli ýygnasynyň düzümini 197-nji dowuşugyny geçirdi. Şeýlelikde bu urda rekord kuwetli futbolçy Bader Almutaba degişildi. Ol 196-njy gezek milli ýygnasy bilen meýdança çykypdy. Portugaliýanyň ýygnasy Ýewropa çempionatynyň saýlama dowuşugyny Liechtenstein bilen dowuşup 4-0 hasabyna ýeňiş gadandy. Bu dowuşuk 2 gezek tapaklanan Ronaldo milli ýygnynyň düzümini 100 gol geçirip bu urda ilkinjileriň biridir. Liechtenstein milli ýygnasy Ronaldo'nyň derejesinden gol geçiren 47-nji milli ýygny boldy. Şeýle hem futbol boýunça Ýewropa çempionatynyň saýlama dowuşuklarynyň çäklerini Angliýanyň milli ýygnasynyň hüjümçisi Harry Kane hem rekord goýdy. Ol Italiýanyň ýygnasy bilen geçirilen dowuşukda tapaklanyp Angliýanyň ýygnasyndaky gollarynyň sanyny 54-e ýetirdi. Şeýlelikde Kane bu urda Wayne Rooney degişli bolan 53 golluk rekordy sädeledi. Messi karýerasyndäki 800-nji golunu geçirdi. Geçen ýylyň ahyryna Katarda geçirilen futbol boýunça dünýä çempionatyna çempion bolan Argentinaның milli ýygnasynyň ýyllydy Lionel Messi futbol karýerasyndaky 800-nji golunu geçirdi. Argentinaның milli ýygnasynyň hüjümçisi Messi Panama bilen geçirilen ýollaşlyk dowuşugyny tapaklanypy başardy. Şeýlelikde ol geçiren gollarynyň sanyny 800-e ýetirdi. Ol Barcelona we PSG toparlarynyň düzümini 701 milli ýygnasynyň düzümine bolsa 99 gol geçirdi.
Futbol tarihi ve statistikası boyunca Halkara Federasyasının malumatına göre Messi duşuklarda en köp gol geçiren ikinci futbolcudur. Bu uğurda birinci ornu Cristiano Ronaldo eğileye. 35 yaşındaki Messi 17 yıl Barcelona toparının düğümüne çıkış edip bu yerde 778 duşukta 670 gol geçirdi. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle de arkada şehir hakkında Türkmenistan'ın kanunu. Türkmenistan Ukraina insanperwer kömegi eýberdi. Yurdumyzyň teatrlarynyň hepdelik repertuarlary 25-26 mart aralygy 24 mart ýyllar näme diýär? Günnülük teleýnama ýaly habarlary atawatan-turkmenistan.com internet saytynyň okap bilersiňiz. Onu näme? Gepleşiklerimizin innik sanlaryna saýlanan habarlarda diýdarlaşýançak hoş sag bolun.